Assalamu alaykum güneşli diyarımızın gülür yüzlü mehriban adamları. Elbette bugün Bekiş Show gepleşigimizde sizin kemmäňizi hoş gördük diýesim gelýär. Elbette bugün hemmemizin bilişimi diýäli gepleşigimizin bu sanyny sungat usatlarymyz, artistlerimiz şol sanyny meşhur bagşylarymyz şol sanyny sungat usat Halipa Sazanyny bizim ihmançylykda. Hemmemizde ma'lum bolşýaly iki ustat aydymçy Söhbet Jumayev. Şol sanyny Türkmenistanyň at gadanyn artisti Ahmet Atajanow. Şol sanyny artistlerimiz hormatlanýan Hekka. Şol sanyny Ata Şarly. Şol sanyny Ustat Sazanyny Halipa Türkmenistanyň at gadanyn artisti Atta Gurban Niyazow. Şol sanyny udarnikçi dostumuz Arslan dostumuz. Gepleşigimizde men alyp barýan Hoja Babayev. Ýörüýte meşhur ýyllarymyzda ajaýyp sorag taýynladyk. Ne soraglarymyzda gepleşigimizden gyzykly ýerlerine başlaýar. Söhbetçan sen bilen. Şeýlerak sorag bar. İlkinji aydanyňda mikrofon näde dogry tutup sesin çykman galan wagty boldymy? Tolunan yerlem boldy, aljyrap ýalňyşýan yerlem şu adam manayda. Bagş üçin sahna ýyllyk berýär diýär bagşa. Bir iň ýyllyk alan ýeriň, mähir alan ýeriň sahnaň haýsy ýer? Istenlik bir aydymçy üçin, sonuňa diýişgär üçin sahna ýyllyk berýän ýer hasaplanýar. Istenlik toýa barsak, Elbette. toy mekan bolsun ýa kapsynda bolsun, şu sahna çyksa hökman bir ýyllyk duýýas. Elbette. Belli bir ýerde umuman şol toy sahnasy bolsun ýa bir konsertde bolsun. Halk köpçülen çykkan, onuň sen halkyň öňünde durýan bilen, sen duran sahnaň ýyllyk berýär. Elbette. Şu toy eýleri mähir bilen salamlaşyp bir gow garşy alsalar näýlagdaýdy bu da diýýäňiz. Ol aýratyn duýgy. Aýratyn duýgy dogrydan. Şu toy şowkundan soňyan gyzyk kalam bolýar. Köp sağ bolsun aýdýas. Ine meşhur ýyllarymyz bar, sungat usatlarymyz bar. Bagşymyzda soraglaryňyz barmy ýigitler? Sorag dal ýa-ni diýdiň ha, o nälisini gyzgynlyk duýdyň diýdiň söhbede. Mähir gyzgynlyk. Mähir gyzgynlyk. Gyzgynlyk iki taraplaýyn bolmaly. Şol üçin bagşymyz şu toýda oda çaýnyp barýar. Aňyrdaklardan näme padaçadamy? Padaça bolmasa bolmaz. Söhbet dogry ama. Bir hili barýan çapaklar, ratlar eýem. Mene toy alyp baryp oturna. Mysal üçin söhbet ýa bolmasana Atajan ýa ol bul gelýär ha ben. Atajan berdi fediyam. Oy, Ahmetça. Ahmetça. Mysal üçin şular barýar ha. Toy bir hili biz bar ha, showmenna. Showmen alyp baryp otursun bolýan, aňyrdan bagyş gelip mikrofon alyp bir girýärler bolýan, uje gyzgynlyk. Atmosfera üýtge dog diýdirýän bolýar. Bergaza. Özüň bilýän ha, toy alyp baryp oturkan. Erkek gaýda söhbet gelýär bolýan. Atmosfera aser etdiýdir da. Ahmet. Gözden orasın. Göz dilli ben bir zat bardır. Şoň üçin bir alaja da dakýaňyzdam ýekler. Yok. Kelleden gurşuy muydu? Öyle jana sağ bolsun. Ay Türkmenemler de abi. Gelen soň zäk ýaktyrýarlar, neçeňde depeň. Ýöne medeni diýişgärne göz degen ok. Sebäbi göz zäk adam da ýöne görülip beren adam da göz degen ok kadýan mene. Ay degen ne bir dege ya bolyn wala soň ýydyň şykwan bolan ok. Da ýöne şu aýdym şeň. Elbette şol toýa baranda da iň joşan wagty şu halkyň gazygyň söýgüsini alyp şol sen öz aýdýan aýdymyňa da den hatarda aýdyp saňa golla berýär. Aýdymçy joşup durka ýene-de bir wagtgacha joşýar. Şüýledimmi? Düşündük elbette. Ay sungat usatlarynyň agdyndan bular ýaly gepleşmek bara. Ýekler berekella. Ene Söhbede sonra ver bizem jogap berip oturýar. Aynı grupa podдержкада. Hemmemiz sungadyň adamsy. Köpleýär seni. Söhbetçan bir istenlik gepleşigide ýa istenlik bir toýda baraňda barıp bir şulaýdym ýerine ýetirirniň dogrydymy? Indi gepleşigimiň şutanna näýe aýdymlar bilen geldiň? Mümkin bolsa. Şu söýgü aýdymlar bilen geldik näse. Täze aýdymlarmy ýa?
Ayrıca öz aydınlarımız var, halk köpçülüğünü dinleyen aydınlar var, şoları yerine getirip verir zaten. Baştına bir yerine getirip berseňiz, dinläň, lezzet alyň. Kışın soğuy dondurup bilmil meni, öz aşkın alovi yanırıp bilmil meni. Anda kışın soğuy dondurup bilmil meni, öz aşkın alovi yanırıp Severmin dünyamda sen vardın edim, bilsen senin varlığında men vardın edim. Severmin dünyamda sen vardın edim, bilsen senin varlığında sen yaşar edim. Söydürüp bilmil meni, kim neme diyse desin, döndürüp bilmil meni. Özgü yürüp ölmüş, söydürüp bilmil meni, kim neme diyse desin, döndürüp bilmil meni. Severmin sen vardın edim, bilsen senin varlığında men vardın edim. Severmin dünyamda sen vardın edim, bilsen senin varlığında sen yaşar edim. Men vardın edim, sen yaşar edim. Minnettar. Istendik adamın dünyasında bir güç var. Köp güç. Söýgüde bolýar. Söýlep ýaşayan adam bagtly ýaşaýar. Özüni gowduýar. Sizem näme? Söýlep ýaşaň. Soňa däleminde ul üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Gepleşigimizi dowam edýäs. Soňa tarpalan ýan dostumyz Ahmet Asajanow bilen bilelikde hoş gördük ýene bir ýola. Sağ ol. Bagşym, günnelik durmuşuňyzda sizi şahatlyk bilen gurşap alýan zat näme? Ya aydasım eləyəndə ne öýlenmedik bolsaňa bir her günüň bir şahatlyk dabara gurşap alýar. Ene öýlendikden soň ene çağajyklyň şuý howa näme bolýan? Toýdan atdan gelýär, ýa-da bir öýe baraňda iki oğlumla ne be pingine de del men bararım çıkarım giyirelim bolýan. Beýças. Owa şu bir gyýdym ma körpem. Mehriban rol. Owa şu gyýdym şu ılgak gelip şu gujoklap eme köplençe ağlam jaraýar ama görürsün bel diýip bolýan. Şol men hasa bir durmuşa bolan höwesimi bir
ahlasymı hasa bir öňe itekleýär. Maňa şatlyk goşar. Şol meň bilen şu käwatlardan şu öňler TikTok'ta çağalar bolýar da ýanynda düşdi da indi blog etdilermi näme? Şu çağa görünmeli. Şonda da şu käwatlar efire dadan düşüp wagtym gelip sokulup galýar da şeydim. Şu meň bilen oýnaz gelýär. Ana şu meň şatlygyma goşont goşýar. Ahmet men saýa adam boş şullar gyzasyn teatra gelip birinji teatrda oturdup teatr var ya gyzasyn ýadymda men. Maňa da Hudaý etsin. 3 tane oglum var. Inşallah. Nesip boldy. Tuweleme. Yo mana defam. Ayna Şolun ýaşçylyk canından edilmesin. sağ Bagtly perdentlerden eylesin, her biriňiziň perdentlerini. Älim oklar ýary bolsun. Perdentsizlere de perdent arzu edýär. Bagty bolmaýandan bagty bolsun. Şeýledämi? Her näçe ile bolsun. İnşallah. Şu inni bir näçe aýdymçylar ýetişýär. Ýaşlara aýdymçy bolmak üçin bir ilkinji nowatda berjek maslahatyňyz barmy? Pagtyýmy? Pagty. Elbette. Yo. Başta kynçylyk görseň, soň süýji bolýar. Ay käbir bagçylary ulum surap ýörer şu aşyklarda bir salamlaşyk bolýan. Salamu aleykum diýip keliň bile şeýdi ha bolana. Ay olur ýalaklar känni şeydip salanmaşyp eýlekler bilen yüzüne serep salanmaşyp saň elinde de şeýtdi bolýar. Mene el bermän durýan onuň elini şeydip tutup çekken ýani eliňe gystyrylýan da bir seretde näme diýene diýenler. Ol ýa şeyden bolup durlar. Köp adam onuň näme o salam selip ol bir öňe sürilýär da salam. Ýene ýaşy talanmaz. Bütün gapdan hiç bernallar ýalar amadyr. Gudus gelýär, edil öňde bernallar geçip gidýärler. Şunjaga şerden olmaýadylar rahat diýip. Öňe me şolar ýalar görüp turda. Salamu aleykum. Näle olanlar diýip üýüş aýdymçylar. Ay bolon da dol hakykatdan. Üýüş tursalan şolar ýalçak ýerden gowma olanlar diýip kiçikde bolýar. Ene bir aýdymçam şu jaşça kim aýdypdy? Ay bilen şolar ýaly tejenden bäni jaşeden bir aýdymçylar rahat diýip. Be aýdym aýtmak gagalayıp tyrlay boldy da. Ola şoň üçin şu aýdyma näle köwes edilýän bolsa da näme başaranynyň ilkilene ýazgyt diýilýär. Tebiği sesin olmasa ol näçe jyrjyşlanym peýdasy ýok da köp işlemeli giýjän günni edip ol näme Nur Halifamyň sesi janyň alyp barýar. Ne hajyň sesi bir mahmal ýalak sesler. Şolar näle şo çykan wagtlarym gönü çüýlediler. Soňra aýdyp gelýärler. Ýöne maňyzyna batýar näle süýji sesler. Bir zat üns berýän öldürüm gowny pes. O, näme ikisine aýdym zat okandyr aýtýan. Doğru. Onu şu şey näme diňe işlemeli, özüňde öz aýdýan. Ilkilen aýdymçy aýdyma başlandy. Men köp zat üns berýänler bolýan. Bir aýdymça meňdejek bolup başlaýarlar. Ýasap, şoň sesini ýasap öwrenýärler, soň öz ýoly bilen gitýärler. Köp aýdymça üns berýär. Ne Soň stil tapýarlar, o doğru. öz ýolyny urup gidýärler da gön başlandyn. Gön şoň öz ýoly kenay diýdiler nokta. Boy bir aýdymça meň diýerler. Şolar ýalak bir ýykyn etmeliler opşan umuman diýjek bolýan adam. Sen şu aýdymy ýykyn etdiňmi? Git da kansa. O ýarty ýola taşlap telekeçilige gitýärler ýa-da başga zada gitýärler de soňra kösenýärler de ýene daýdym sagda gelýär. Doğru. Yo, doğru, hakyky görüň. Am şu adamçylyk barda gurrun etdi da. Bir daşerurtda men kurslaşym berdi de okap ýende daşerurtda gidip okudylar da Belgradda. Onu şu taýda molimler diýämisin. Ina barda, bar kalkulatorda bas görkezdir, bar. Izine 0 goýsaň 10 bolýar, 100 bolýar, 1000 bolýar, million, milliard plan pıskan gidip barya 0. Barlygyny izinden. Indi şu barlygy aýyr diýipdir molim. Barlygy aýyr diýipdir, aýyrypdyr onu hemmesi 0 bolup dur diýdi. Milliarda eten soň. Hissat. Şu barlyk näme okuwçylar diýipdir hemmesine. Barlyk näme? Hiç bilmänler da. Şu barlyk adamçylyk. Adamçylygyň bolýa milliarda da ertip bilýär seni. Adamçylygyň bolany 0 da ertip bilýär seni. Adamçylykda birinji orunna ulu ol, kiçi ol,
Ay şo, doğrudan sen 50 kusun otun bolany da ne misal üçün planlayıp bolanok da öz aramızda bilýärler kimin nälikdigini bolan şo yumrup patrady aýdy otyr bolan öňe nime gedek geleni adamçylykda gaçyp etse. Onun şu yaş aydımçılara berjek maslahatym ilkilen adamçylygyň edebiň köpçülükden ele gürlemeli, köpçülükde yüz verilen okmy şoňa özüňe yüz berdirjek bolup durmaly. Umuman köpçülükde sen öz agrasyň görketmeli, gürleýän gepiňi bilmeli, aýdýan aýdymyňy sen öňdäki tans edýän märekany näle aýdym gurşabalar. Şo zatlary sen özüňçe pikirlenip, özüň çözügi tapmaly. Şoň üçin diňe adamkäçilik, gejegünlüğüni çalışman, işlemek, birim näle aýdýan aýdymyň saýlap aýtmak. Sağ olun, köp sağ olasın, aýdýas. Indi bir ajaýyp aýdymlar bilen dowam edip berseň başysyny. Bola menim şu gepleşiginde şu Halifam Nur Muhammed Meredowyň aýdymyny aýdyp bereň. Başysyny. Haberin gelip gelmedin sonra Bar düşman dili aramır buna Uzaklara gittin edidim mehri Bar düşmanın dili aramır buna Uzaklara gittin edidim mehri gittin edidim mehri Divanemin mecnun tatmadıma Bak öçüp gittin edidim mehri ince birliği aklıma vardı Ayber başı dici arzularım var Arzularım yandın edidim mehri Ayber başı dici arzularım var Arzularım yandın edidim mehri Çık gittin edidim mehri Divanemin mecnun tatlıma Bak çık gittin edidim mehri
Köp sağ bolsun aýdýar. Ahmetcan, Halipaň bir näçe aýdymlaryny ýerine ýetirip berdiň. Soňa däleminde de bundan hem beýlek awraýyň belent bolsun. Taňry kılsın. Indi gepleşigimizi soraglar bilen dowam edýäs. Indi hormatlanýan mihman artist Hekka. Indi sorag berýär saňa. Berani, ber wakaly. Hekka. Ilkinji gedek bir kameraň öňüne geçeňizde kamera meni görýärmi, ýa men kamerany görýän diýen pikir kelläňize geldimi? Awa. Ol isleseň islemeseň bolýar. Sebäbi men teatr artistidim da, teatr aktýordum, teatrda işleýärdim. Teatrda işlemek başga, kino düşmek başga. Mysal üçin. Hemmeksi boýnalýar. Ding başladymy? Sahna açyldymy? Boldy sen başga adam. Mysal üçin ýygyňdan erwet habar gelse de şonu aýdan oklar. Antrakt bolaýsyn, ortasyny agar oýunlar bolýar, spektakllar. Şonu ýygyňdan erwet habar gelýär, şonu aýdan oklar. Düşündüm. Başsaya qutoryança sen başka adam. Hiçim sen yanına da gelen o. Benim Halipa Hudaýa şükür gördük. Çalazada bolsa gördük. Teatrda oturýardyk da kuliste turşy diňe bir oýun oýnaşy da özüni alyp barsyna. Düşündüm. Hükman boldy men zat. Indi ýanky toýuň sahnasy bilen teatryň sahnasy aýratyn bir zatmy ýa ikisen bir zatmy? Yo. İkisinde de живой gönü ýan knopkan bassın gidýär diýen şonu ýalakmy ýa aýratyn. Hiç bir zat teatr bilen deň gelip bilmez. Dogry urun. Teatr başga zat. Ol nomradynyň ýokarsyna durar. Meýnamadan çykmak bolanak, dogry däme? Hiç şili. Çıkıp bilirsin, yerlikli olsa sözün. Ya, gülkülü video mi? Uy, gülkülü sahna mi? Şonu ana atan oyunu bar ýasa, matymly. Ata yerlik kilje bir zat gülkülü zat oklap koýar, halkam gowurýar. Halk çapak çally diýip ýön oklap dursa, olum bolanok. Yerlikli bolmaly her bir zat. Arasynda. Çıkıp bilirsin, Kakajan aşir tutsa, Türkmenistan halk artisti ol, çıksan halanok. Talip baktım, son spektaklına köp katnaşdym da. Çıksan halanok. Ey, piyasa dakini diye bolly. O näme diýdik? Piyasa da. Teatrda. Piyasadan çıkma diye. Senaryodan çıkma. Piyasa, senaryo. Düzülön näýem. Bolly, şu tak gelende, şu niýen. Teatr başga da, toy bırat. Ol näýlisene, improvizasiýa. Men birinji gezek toy çykymda daljyramadım. Birinji gezek çykaýyn. Ýöne şul bagşylaň zatlaryň atlaryny bir hili bilmezlik bolýar, bilýärmi? Onam ýazyp seredýän toy arkaýynda. O agam. Birinji gezek toyda da atajan diýdi. Ahmetjana şeýle diýerler, arasynda ýigitler bada, alp barçalar, täze başçanlar, zatlar Ahmet diýerler. Biz Ahmet diýäs. Onuň Ahmet kategoriýa. Ahmet. Owa ne o köp adam şu ahar üstünde iki nokot doýarlar. Ahmet diýerler. Bilemem tejen tarapam diýerler. Öde olanlarım Ahmet diýip onlar olan Ahmet. O Ahmet diýip bilen adyma Ahmet diýerler. Familiýama Atajanow diýerler. Şu iki nokot aýyr diýenne o. Ya gowur. O şolar ýalrak da ýalňyş tutsalar kan. Onu ýaşalyp barçalar ýalňyş tutmaň. Ahmet Atajanow. Ahmet Amzan. Bak şimdi soraň barmy Hekka? Halipa soraň barmy? Söz ýok, dogry däme? Yo söz batırlay halipalarda entek oğlunu. Onu aydım beräýlim bizim. Başsyna. Yo hiç aydymyň hiç tadyny düşünemok mena. Ýöne arasynda aýdymam goý berýän, dogry däme? Aydym reklam aydymlar olar. Mesela şu 50 senenin gadyň aydymny özümde geçirýäsem. 50 sen. Eminem şu aydymlaryny özümde geçirýär. Onu reklama ulanýar. Olam bir content bolup galy biz etdik birinji. Hawa. Şondaly. Gowy. O var ya. Üstünlerde edýäs. Indi soragymyzy ata bilen dowam edýäs. Ata ýene bir ýola hoş gördük diýesimiz gelýär ilki bilene. Şeýlerek sorag bar. Atam, siziň klipe düşen iň ýatda galan roluňyz haýsy we näme üçin? Hocam doğru saysam kliplerim yer hemmesinden hem sumat gaýtalap görýärler ba ýürejik berip hakykatdan hem oýnadyk. Köp kişi bilýän syňna sohbetenem özüň işçen klipleri taýýarlady alyp çala meňde dip etip goýberýärler. Aňsatda da ýapyşman da var bir kynyn wasa näme de bolsa okudyk. Özüme dördülip owu. Şol atlan
miwesem ütköşük bolýan eken tagamjygly. Hemme özüňe de opyt, hemem görürlerem ön görmedik zady. Ba, edil dolu bolmasa da birinji gelek gören atlar ütköşük bolýardy. Onuň seýdip enni edip bilemok. Enne şumat Hudaýa şükür. Bizde köpelýär şonýaly. Hakykatdan hem seni bilen klip ýapasyp, klipi ullany öňkülärýän ýöne köýjelat ýokdur. Bir aýdymçylar şumat 3 tane toý sowany bolda bir klip çykan. Söhbet dogrymy? 3 tane toý sowuk gaýdan bolda bir klip döretmek üçin. Daşyndan hem aňtatjak tatmy gaýdýarlar ýeňiljek. On ýeňiller hem ba gorkadýarlar onun bir gow bolup çykdyr Hudaýa şükür şumat ýurdumyz. Şumat ata diýara bir klip dörüdýär diýara. Dörütmek diýmän manysyny bilen bira. Nälisini? Dörütmek edil çağan ýaly. Ama bir klibi çağasy ýaly gowurýar bagçylar. Bismillah ýanky sahypaň başyndan akagyň başyndan başlamalar bir zat dörüdäňde şeýledämi? Dörütmek teatrda da rol dörüdýäňa, şu sen çağan, şu senki şol bolly. Miwäň da çağada miwe bolup durýar. Bilen şon ýaly nime diýär? Doğru. Şoňa at taksalar näde? Ay ýok. At bara agamjan dak bersinler. Ol bara dünýäň guruluşy şon ýaly. Mysal üçin Fyodor Emelianka boş diýerler. Ol imperator. 10 ýyllap imperator ya Mike Tyson'a. Men şo diýjek bolýarym da şol adap edip bir giýjan günide edip bir işläp diýip bir halk köpçüligine hödürlýän bolýan. 100 sany gowzatlar ýazyp oturan orada bir arasynda içi güjüklüğün biri bolýar da. Baba. Ona şey attakılya bolýan sen nälik o namazga jynam sadia diýen zat etýäni. Şonu nälik kelläň döwüp o ses tapýançaň bilýän näle ölmem saatym işlemde şo ses tapýançaň kanaga edip oturmalar bir sesi bir näçe milyon sesiň içinden tapýançaň kelläň iýere. Onu klibim şolar ýalakda. Onu şolar ýalak bir attaky görýär bolýan. Şoň üçin men näme netije çykarýaram? Bäş adam gow diýär. Bäş adamym erwet diýse, şo bäşiň 4 arginalla gow diýen. Sunwady beýik adamlar diýär. Bulan bäşden biri sunwady beýik ýok diýse de men utdy hadapda da. Bäş solana da 4 beýik adam diýdi. Biz näçe bulan gyzykdyran dälýän. Mene Sonya bu çıkarayan. Dörüdü vermeli. Ova Sonya aklarım öwdüň bilýärler kimler diýär. Ýöne Sonyalam diýenler sözüň agdynda ta diýen adamlar gaýta islemeňi itergi berýär. Ova. Diýen adamlar. Şolar islemeňi itergi berýär. Şey diýär, значит islemeli entek menki näde gurragam diýip bolýar. Gowzat çykarsaň diýerler de amjan. Dünýäň guruluşda. Bir dil rapir da aydımçılar da gelse da ise daşa ýurda da gidilenler. Şoňuly düşülýär, indi suratda da düşüp. Şonu internetde da paýlaşýan bolýan. Niýde görün zatyny diýdi. Owa men şonu görem okda men görüp düşdüm de. Ýöne şu kommentariýa diýenden biri mi surat däldir ha? Surat ýok. Şonu diýen adamlar bar, özleri bir tanyman adam gördükleri algap barýarlar. Özleri şol. Selma düşekol. Indi gepleşigmedi. Başymyz söhbet bilen dowam edýäs. Söhbetçan elbetde ardukan. Arduwy etmek üçin iň kyn ýol bar, iň täsirli ýol bar. Sorama düşündiňmi? Iň kyn ýol bar, iň täsirli ýol bar. Bir nälik maslahat berýän? Senlik bir arzuny etmek üçin hökmen kyn ýol bar. O ýeňillik bilen arzuwy etip bolanok. O ýeňillik bilen gazandan şöhradam basym ýitgyzyl tiýip bolar. Gaty dogry. Agyr ýolum bolýar, ýeňil ýolum bolýar. Gara şu arzuny etjek bolsaň şolaň ikisinden hem geçmeli. Şu kanaatlandyrdım men şu. Gaty owy. İkisinden hem agyr ýollardan hem geçmeli, kyn ýollardan hem geçmeli. Ýani her türlü geplerim bolýar arasynda dogry-dämi? Arzuňa ýetdiň. Hakyky. Emma da şükür edýän dogry-dämi? Şükür etmeli. Elbetde şükür etmeli we sabr etmeli. Gepleşigimiň şu ýerine tomaşaçylar üçin bir ýene bir aýdym aýdyp berseň başyň.
Yadımda feyen dişin, yüreğim moda koyşun. Her gün göryen düşün, sen hakta bulunmaya. Yadımda feyen dişin, yüreğim moda koyşun. Her gün göryen düşün, sen hakta bulunmaya. Aşığım yakma, aşığımı yakma, feyen diye oğlunu yakma. Aşığım yakma, aşığımı yakma, feyen diye oğlunu yakma. Karaşa senin gözlerin, mehirli sözlerin, beni kandıran livlerin, küysedir gaytadan maya. Karaşa senin gözlerin, mehirli sözlerin, uşuşan önkü yerlerin, küyfeder gaytadan maya. Aşığım yakma, aşığımı yakma, feyen diye oğlunu yakma. Aşığım yakma, aşığımı yakma, feyen diye oğlunu yakma. Aşığım yakma, aşığımı yakma, feyen diye oğlunu yakma. Aşığımı yakma, aşığımı yakma, feyen diye. Köp sağ bolsun aýdýas owazyň belentlerinde ýanglansyn. Indi gyzykly soraglarymyz bilen elbetde Ahmet dowam edýäs. Siz öň rap aýdýadyňyz. Estrada nähili geçdiňiz? Kim aýdýar onu? Birki aýdymlarda özüm gawat geldi, rap aýdýan ýeriňiz. Kön aýdymlar. Ay o wagtlar näme? Reo maýdylýa, estrada da aýdylýa, halk aýdymaýdylýa. Sebäbi näme? Ýigde 100 hunerem awelýa. Doğrudan. Şoň üçin her dada başaryk gördük, Reo'da da başaryk gördük, estrada da, soň halk aýdym. Elbetde şo öň näme? Biziň ýurdumyzda belli aýdymçylarymyz bar, halipalarymyz bar, Nur Muhammed Meredow, Hacı Alma Meredow, Akış Taparow, şolaryň aýdymlaryndan kiçilikden uğralyp, soňra şo aýdýan aýdymlaryny ýa tutup toýlarda depterli çykýan wagtlar amma elim depterlejeydi. Sebäbi bir gedek bazarda ejem bilen aýlanyp berýän wagtym şu Nur Muhammed Meredowyň bir albom çıkaptır, şöyle aýlanyp berýän wagtym Anora can şolaýdym. Gidip durup olen şonda diýende eje täze albom çykypdyr, şonu maňa alyp berýärdi. Onuň şo kasetasyny maňa alyp berdi olen. Onuň ne bazardan çykyp awtobusda öýe barmanlar. Şu awtobusda şoföre şunu täze almaly, şunu dinläp gidäýärli. Eýem şondan barýançam 3 aýdy men ýa tutupdyrmyn. Bäh, söyleme. Şeýle neme Kowesdekin. Kowas alyp barýar, ýolup barýar. Ertesi gün ne oğullarda daşarda yerde pilya da dediler bir öy işler bilen şonlama intafon çıkarıp şu albomunu bir günün içinde ya tutup tutuş.
Son bileme küçülüşämi ýatkeşlik şeydip soňa baka elim depterle çykyp başladym ha. Onuň rep'e aýdyp görýärdim men. Sebäbi rep o 2005-2006 ýyllar şeýle höküm türtdi. O bir näçe estrada aýdymçylar hem rep'e ýatyp barýatdy. Onuň menem aýdyp göreýän bolup näme aýdan bolup gördüm. Действительно halkam Gol kabul etti. O kabul etip barýa bolýan. Ay soň ýöne baran ýerimde rep näme okap berdiň ay gulýal sesim wa hindaýdymlarynyň hindi stillen gidenin gowdam gaýtam sen şol stili gow ýerine ýetirýän rep aýyr ýok etdiň diýip soň ony kakymym diýýärler bolýan. Onu soň aýyrdym rep. Şeýdip estrada geçtin. Ay soň operada geçip gitdim men. Jana tawartyn. Mümkin ortaşdaýdy tomaşaçylar üçin bir repden bir bölejik ýerine ýetirip bersen. Ay, men ýadyma düşmeye dogry. Maýdaýynyň sebäbi o rep bara bir başladym gutorýança gidilýär da, o haýys sözün ýatda saklajak. Sebäbi ýatda galýan zat ýok da, o wagtlar çöpe çalam urup rep aýtsam bolýar diýilýär da, bu matkylar näli bir repiň içinde bir sözlem dur bolýan mara giden many berýär da. Sen gitdiň ýaslykdan, sen iýsin gitmedi ýa. Seret näle uly neme wada? O şol näler o wagtlar näme men seni gördüm bar Telegram sistemden. Şoňa sözler diýäňmi? Düşündüm. Rep gerek gelende. Yok, davay yankı o zade değil ya sayetli hemra opera. Barcık. Mümkin varsa. Ey men utanır ýaňyzlar. Tonsaň aýdyp bere. Barcık küplette. Operadan ne Opera başka da attır o. Geley silvim senge inme qaranım. Sen menin padişahım. Ne? Bağıtında vardır qara giymek megen o. Bağıtında vardır. Şolar ýazýarlar. Ba bolýan men giden Çok sağ ol, opera sana da. ýazar. Sağ ol. Ne gepleşigimizi ajaýyp aýdymlar bilen Ahmet Atajanow. Dowam edýär, dinläň lezzet alyň. Ana şu gepleşigimiň şu ýerine ben Halifama Şahmamet Bäşiýewiň köne gider repertuardan birini aýdyp bereýin. Matlatlı kömül işirey var apatacar Mücügeller hancar dey olga şekem ağal
Bereketler, köp sağ olsun aýdýar. Ine gyzykly soragymyz dowam edýäs. Başlar, ine artistler var. Berjek soraglaryňyz barmy? Artistlere. Olar versin näjim. Ine hekka saňa şeýlerek sorag var. Yaş aktyor hökmünü kim bilen garşyda şolup sahnada oynamak arzuňyz var? Karşıda ýok. Garşyda. Düşman bolýar da. Ha, düşman bolýar. Yok, düşmana ýok. Ýöne öz-özüm bilen sevişýän, öz-özüm bilen İslam zok. Bir iş etmeli. Diňe iş. Sen diýişiň özüňi tanamak bolýan. O, özümü tanap, sen dakazat etmen halkaçkı bilen o. Gürlemek başka zat. Edeni işiňden dakazat etmek başka zat. Şol oglanlar nädip şu derejeye ýetdi? Halipalar nädip şu derejeye ýetdi? Doğru. Dakazat edip ýetdiler. Menim şoňa amtynýan nesip bola ýeternip. Karşıdaşym ýok. Hudaýa şükür. Ay biriniň adyny aýdanyň bilen kommentariýa ýazasy ýok. Ýok, men karşıdaş göremok hiç kimam. Soraň jogabyna berdim dogrudan. Indi men bir sahnada bir azajygam 5 sekundum bolsa, Jackson bilen oýnasym bilýär şol adam bilen. Bir ýerine görköz aýsyn. Ömrüme arzum. Gowuryan aktörüm Jason Statham. Oýnasym bilen aktörü Jackson. Doğru. Gaty. Ha. Ay arzuň hasıl bolsun. O, ýöne karşıdaşym ýok. No problem. Canım sağ olsun. Indi sorag açam saňa. Yaşlara artist bolmak üçin ilkinji ädim hökmüni näme maslahat berýän? Aýanky Ahmediň diýşäni birinji bilen adamçylyk, hakykatdan hem adamçylyk. Ondan şu artistçylygy urunýan adam bar, men artist bolasym diýenler, men artistçylygyň kiçirak syryny maslahat berjek. Artist nädip dogry we gowy bolmagy. Men artistçylyga başladym, aýan kakam gowy artist bolasyn gelýär diýdi. Kakam öz halipalar gören adam, Shepkinskiň, Kataliploň oturup gelen adam. Öwe Şarliýew. Onuň gowy artist bolasyn gelse syryny urdan idi. Şu aýna bar diýdi. Aýnada özüň bar diýdi. Ýöne aýnadaky meselem sen birun söýüşip bar, birun diýişiň agyryp barsyn, birun milisiýa bilen ulaşdy, birun wapşe başgara ýyllar bilen ulaşdy. Ýöne ikisem özüm. Hakykatan bar. Diýişim ýa aýnada özüm diýen aňarkam özümle aýsyşyň. Diýişiň agyryň gatyra gasdy. Aç. Görün o ata diýişim. Stamatolog bolýar-da aýnada. Onu başladym be. Onu gaýdyr göreýän edip gowy sözler aýdýan o. Ýa munyň diýjüň söýüp özüm jogap berýän. Onuň o söz tapjak bolýany. Men gözleme serede o göz dille manasy da gözleme alany. Gözüňe pokmy otirsen. Onu üçüncü bir günne 5 tane özüm döwüp barýan her hilek kop. Ejem bolmam barýan garad ejemden kakama oýnan. Onuň şu artist boljaklary mene entek yaş enni bir dırnaň edip bir galp nesip bolsa lazan o derejede ýetip daşary ýurtda bir kino çytyk ardum ya ýurdumda belli artistler halipalardan bir sahnada çykyş etsen çykyşam etdim tawardylar jana on täsiri lezzeti başga adam bir sahnada ýöne nesip bolsa dowamly bolsun ýani çağız ýanky ýetkinjekler artist boljaklar şolara syry şol günne aýnada özüňden gürleşmeli birun haýwan bolmaly birun agaç bolmaly birun köp burlamaly birun wapşe urlamaly opyt şol hawa aýby özüni meme o maslahat berýän ýerlere de jogapsy Yok olmazsa. Hakykatdan bilen tek. Aýnada gürleşmeli, istenik aýdymçym, aýnaň öňüne geçip mikrofony ýanky. Şu artisti döwýän da çol. Onu nemäň çalşýan ýanky köp artist nemedir? Adnaraz artistler, mnogaraz artistler var. Köp rol başarýan artistler var. Diňe bir rolany diýen var. Meselem o ýanky Şahrukhan ile liboy rol döwüp duranlar. Seni kinosun gaýta görüp bolýar. Emma bir artist hemme kinosun meňleşik wadyr. Soň aýna so kömek soň döwülip bolýar. Ananyň şu ýaş artist bolas gelýärler bir kiçiräk maslahatym bar. Aýnada özüňden gürleşip günne bir hilek bolup özüňi döwüp oýnan.
Gowular sonra. O çöplersiňiz. Gowmasagat. Barlak göräýin şoňa. Hökümet dinlen. O gün aýna dödüň. Mesele ýok. Köp sağ bolsun aýdýas. Ýene bir ýola gepleşmedi, ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýäs. Sunuňatda sarpalanýan bagşymyz Söhbet Jumaýew. Mektep yıllarına kimin haladım bugün elendikçe meni haladım meni halap görülele kimi haladım yanar adı koydum yerimde ya onun ayrıydın ümmetine ya bolursun meninkide sevgilere da bolun ayrıydın ümmetine ya bolursun meninkide sevgilere da Sevgimi sevginden düşürdün tenşada şirin canım boylu uğrumda biter seni bana inni yapmasın Huda yanar adı koydum yüreğimde ya bolun ayrıydın ümmetine ya bolursun meninkide sevgilere da bolun ayrıydın ümmetine ya bolursun meninkide sevgilere da Ah çekip kanım gözde yaş var nemi peyda gördüm sen beni yanar koydum sevmedin sen yolunu bana yanar adı koydum yüreğimde ya bolun ayrıydın mi ümmetine ya bolursun meninkide sevgilere da bolun ayrıydın ümmetine ya bolursun meninkide sevgilere da bolursun meninkide sevgilere da sevgilere da sevgilere da Başım köp sağ bolsun aýdýas. Ýene bir ýola kalbyň ýazdy bolsun. Minnetdar. Sunuň däleminne ul üstünlükler arzu edýäs.
Indi Ahmet Bagşym sana soru. Bir näçe ýyl bäri sahnalarda, türkmen toýlarda çykyş edýäňiz. Sahna çykmadan ozal nädip ruhu we emosiýa taýdan taýýar bolýarsyňyz. Ilkülene çörek yiyip. Çörek ilkinji nowatda. Ha. Ýani ajrak bolsaň ogdur, dogry dämi? Bolman o karnın dok bolsa dem alma da kıynaşa. Çaltırak tesen kırılma bilen bolýar da. No. Ilkülen toyun nemesine girmek üçin atmosferasına girmek üçin şo sen o aýdýan aýdymlaryny dinläp çagyrýarlar da. Ondan sonra öýet aýdymlaryny aýdýan ba konsertlerde da atlarda da esas şol jan sesi toyda doğruluğuna jan sesi aýdylýar bir neme zarbeýjinde aýdymlary goý berilýär. Ondan sonra konsertlerde da hatta çykyş edende o konsert umuman eýlek toýlar ýalam däl. Toyda sen näme aýdanda da sen diline gelip dur bolan ýöne sahna çykkan şu konsert bolsa konserde sahna çykkan bolan uja aljırap başlayan sahna çykma kanım uja mandraj berip başlayan seriýalar bolýar da sebäbi şol aýdym sen giden märekan öňüne aýdýan o taýda da giden kameralar bar. Olam halk köpçüligine geçirilýär, halk köpçüligine ýetirilýär. Sen şo taýda jogapkärçiligi gaty duýanlygyň esasyny ana şonu aljaranlyk başlaýar. Ondan soň ol aýdym tans edip aýdylýan aýdymlar hem bolýar. O taýda sen 3 saat janyndyryň da. Birinji tans etýän, birinji jan ses aýtýan. Hem sözüňi ýatdan çykardyňa bolla işiň aýtdy. Onun energiýa diýilýän şol sen birinji şo aýdýan aýdymdan keýp almasaň, sen hiç ýyly energiýa duýmaýan da. Sebäbi aýdymçy öýt aýdýan aýdymyndan keýp almaly, lezzet almaly. Lezzet almasa halk köpçülik hiç lezzet almaýar. Dogry düşünükli. Energiýali bolmaly. Barp o ýagdagly bolmaly, ýol sökýär aýdýar. Şonda da sen şonu daşyňa bildirtmeýärler. Onun köplençi ýagdaýlar bolýar, ses kırılýar. Ana on ýalak nemeler hem bolýar, seriýalar bolýar. Ana şonda uja aýdymçyň keýpi gatçy. Düşündüm. Onu bildirtmeýärler. Bildirtmeseň hem sesiň bildirtip dur o taýda. Şonu o şol bir nesi sady. Ene aýdymçylar, näze hotawlaryň bilýändirler. Köp aýdymçy şu toýda aýdyp oturýar. Gülýala gidip dur bolan biri gelip keýpin bolup gitýär. Bir nesi sözler zat aýdan bolýar. Goýş aýdym aýtsana diýilýär. Bolle uja tarp edip şu gatlap atsa seseler. O giden adam tans gülýala oýnap oturýar. Imine şoň üçin hem näle aýdym aýtyp berji. Neme diýän aýdymyny öýden bilen o. Tansa goýuyor ýan bolýar, tempdan çykyp, ritmden çykyp tans edip oturýar. Şoňa da göýdüň düşse öýden hem çykyp gitýän tempden. Bir aýdym aýdyp durkaňyz gelip gulaňyza pişirdap, şol aýdym aýdyp beräýdi diýen ýagdaý boldymy? Birden näme diýdisenem? Gulya Azerbaycan aýdym gidip dur bolan. Ýok, näme? Tansawany gidip dur. Ondan biri gelip Azerbaycany aýdyp beräýdi diýjek bolup bara. Kulağıma gelip, "Agam fantastik aýdyp beräýdi" diýär. Bäh. Fantastik ani Azerbaycan ýero. Agam fantastik aýdyp beräýdi diýär. Wala men şeýle gepleşiňizde bir Halifa Ahmed Haji Almamedow Can maralım diýen aýdyp beräýin. Baş üstüne. Üç kuplet mi? İkinci kupletten. Şondan soň ýene bir kuplet. Tamam. Elim şeyden soň stop beri. Şeydik. Çırdan senden kim geçti?
İşten başa öyme ora Doğup kalın sana İşten başa öyme ora Doğup kalın sana Ne soru var ne de cevap Geçseyim ne soru var ne de cevap Geçseyim nerede Canlara senin yan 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 Geçseyim nerede Senin seninle ezvat oldum Kime ardımı izleyin Seninle ezvat oldum Yalnız başım neredeyim Geçseyim nerede Yalnız başım neredeyim Geçseyim nerede Canlara senin yan Geçseyim nerede Canlara senin yarım Geçseyim nerede Canlara senin yarım Geçseyim nerede Canlarım senin yarım Geçseyim nerede Sağ ol Oğlan aydarsın kısırın Yaşa boyu karaladın Oğlan aydarsın kıyızladın Yaşa boyu karaladın Sen sevindi kalmadım Geçseyim nerede Sen seviyanı kalmadım Geçseyim nerede Canlara senin yan Geçseyim nerede Canlara senin yarım Geçseyim nerede Canlarım senin yarım Geçseyim nerede
Canan sağ bolsun. Ne sorağımız devam edýäs. Söhbet şeylerak bir sorag var. Bir zada pikirlenip oturýarsaň, bir zat ýadyňa düşýär, ýylgyrýan ýöne, ýylgyryp durkan gynanýan, içki duýguň gynanýan. Näme ýadyňa düşse, ýylgyrýan, edir şu wagtam ýüregiň gynanýan. Pişmanlıktan. Pişmanlık. Geçmişinde gören yanlışlıklarını. Yaşadığım için yılgırayan, gören yanlışlığım için kıynayan da. Ya bolmasa bir adamyny ýitirseňem, şoň bilen bir misal Ne üçin. adamı yitirsen yılgırıp bilmersin. Yitti de o. Misal üçin. Yani pişmanlık. Anı kovcağı olsun. Ha, düşman. Yo, muň diýjek koýa nemede diýär, bir hil mamam pahir diýär, ýylgyryp. Bir hil ýüregiňde de ýok. Bolup geçen o kızık bu zat ýadyň düşdi ýöne gitti. Ha, olan doğru doğru. Olan doğru. Gaty doğru. Könülümüz hakikaten mamam bolýar, enem bolýar, bir bol söz aýdýar. Ýylgyranyň bilen okýana içinden ýoklugyna erwet bolup gidýär. Yani glavnysi şu pişmanlyk. Bir adama ýagşylyk edip, ýygyny da atwedy bara, ýamanlyk edýär bolýan mara, şonu da ýylgyrdy. Ýa-da men ýagşylyk edip otyn. Bana Oo. Söhbet sana ýene bir sorag. Sungatda, döredejilükde, ýaşlykda başdan geçiren iň kyn pursatyň näme? Pursatlaryň diýär. O, pursatlaryň. Başta aýdym çıkaramızda bu wagt hali internet ýokdy da. Şonu disk prokatlara haýyş etmeli. Aýdym goýup bereýin. O wagt kentanaryň awamyny ey köpüsi bolýar diýip ýüzüň üçin bolýar diýen goýan oklar da ýa. Köp aýdymlar. Başta çıkan aýdym şeýle ýer edip bilmän gynanyp. Aýdyp nimedin wagtyma boldy. Başga köş kynçylyk ýok, goýuk da şükür. Aýyny kynçylyklar gelmesine. Şeýdi. Bagşym, gepleşigimiziň şu ýerine ýene bir ajaýyp aýdymlar bilen dowam edip berseň başdyna. Baş üstüne. Eretini halifamız Muhammed Meredif'in kurmam diyen aydını başardığımızdan oraya yerine getirip verelim. Gowaýdym. Dinläňlidi tanyň. Yeri tanrımızı kayıştırınca canı sağ olsun. Giyeceğinim yanıma, otlar salyan canıma, seni seveni dedim, adam düz yaşanıma, divana, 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 divana. Ayrı zaten kurma, gönlüme bildin değil mi? Karıştırıp beni koyma, yerin seni kurma. Hayran boşuna, hayran görkine, hayran boşuna, hayran görkine. Yarım diysem utanma, çoğat veray hatıma, deyip kavargatanma, bakmadın yarına. Divana, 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 divana. Ayrı zaten kurma, gönlüme dedim dinle, karıştırıp beni koyma, yerin seni vurma. Hayran boşuna, hayran görkine, hayran boşuna,
işine hayran görkine. Berekella köp sağ bolsun aýdýar. Halipa senem tügelime Halipaň öz ýanyna sağdanna bolanyň bilýäs. Minnettar. Usatlyk bilen çalyp berdiň. Arsanjan saňa da minnettar. Halipa sağdanna elbetde esasan halk sidi aşyk saady bilen tanady. Eger mümkin bolsa şu aşyk sadyny çalyp berseňiz bizem hoşal bolardyk. Minnettar. Minnettar Halipa. Eýan bir näçe ýyl bäri zähmet çekýäňiz. Şo zähmetiň hem höýürni görýäňiz. Ýene dowam bolsun. Höýürni görüp ýaşaň. Inni gedek nowwaty artistler siz bilen.
Ikiňide de bir sorag. Düşürýän kontentlaryňyň arasynda ogurlyk zat barmy? O soru. Atov. Şu gepleşige gelmekden şu sonra hükman bererler diýip oturdum da. O soru. %98 yok. 2% ba. %98 2% ba diýenim ogurluk. Ol ogurluk däl, dünýäň talap edýän zady TikTok'un challenge diýip bir dappa gaýtalamak, hakyňma, gaýtalap bilýän 2%. %98% ogurluk yok bizim videomuzda. Ata bir uly artistning ogly. Mesela şu halipalar var, okudu. Men okudum, ulu halipalarımız var. Biz ogurluklar etsek, adamlar geň görür. Dogry gurrun, ogurluk yok. Aty kimize barja ejeýe şutak oklu, şum adam göni senariýa düzüp bereli, senariýa ýazaly. Dostlar, ogurluklar etseň, ösmeňi, killäň ösmeňini päs gelberýär. Yaltalyk edýär. Yaltıl. Ol gördün, ettin. Bolmaýar ol. Biz näme etmeli? Biz ösçek oglanlar, ösesimiz gelýär. İnşallah. Belli bir saýlymyz bar, ikimizin hem dogrydymy? Hemme umuman aýdandy. Biz şu ogurluklary etsek, biz ösüp bilmeýäs. Iýde galarys. Onu ýanky durmuşdan alyp edýän zatymyz bar. Hakykatdan hem lüboy adam be, hükman biri be, bize meň tanşymda bolup da şunýanak bu. Bolup duran hatda bu emmeksin durmuşam meň Adamyň başyna geçirýän zatlaryna meňdeş. Ne ýanky bolup geçýän çağa barada, eje barada, lüboy simýanarsaňam daşa gitip bolanok diýjek görýän. Hemme ýerde şowurdatlar gidip duran, onu alyp sahnalashtyrýar. Be, bizde wallahi şunýanak, bizde wallahi ýalyar. Dogry, düşnükli. Görýäs, gowdatlar edýäňiz, höwür köp bolsun. Gepleşigimiziň şu ýerinde bagşymyz Ahmetden bir aýdym haýyş edýäs, mümkin bolsa. Böyle yerine getirip bereyin, ýöne ýyldyna iki aýrym aýtyp bereyin. Başsyny. Gatow bolar. Enelkelen şu gepleşiginde şu yerine getirip berýädim. Bizim ýurdumyzda bir giňden tanylan bir meşhur filmleriň biri Gyzyl Kurt diýen kino filminden düşürülen bir näçe gyzykly epizodlary şu klibi geçirdikde atamam kakady şol Gyzyl Kurt kino filminden Paştalyon ol oýnýar. Zan tawursun halifalaryň. Tanrı katına. Ana şu ýerde onu Gyzyl Kurt'y edýdim diýen aýdym aýdyp bereýin. Eýdinni halifamy Haji Almamedowyň bir aýdym aýdyp bereýin. Gatow bolar. Diňlen lezzet alyň. Gözümde kanroy dal girdinim servi boyum sever yar ömür toyum kadar kurteli gididim ve bakarım tek yürüdüm bu dünyada sen Adıl kurteli anamın ağlarım benim yolumu alganım benim indiyip ıhlasım benim Adıl kurteli kurteli gidide
olmayıp kalgan bunlar sevgini ayırdı yollar neredesin niçin hallar kadın kurtuli edildi vefadarım pek yürüdüm bu dünyada sen girelim ey benim mehrilim kadın kurtuli edildi anamın uğrarım benim yoluma alganım benim en büyük ihlasım benim kadın kurtuli edilir anamın uğrarım benim yoluma alganım benim en büyük ihlasım benim kadın kurtuli edilir kadın kurtuli edilir. Dostlar barbadım Vasfın zerreyin Adın yüreğimde can orabili Dostlar barbadım Vasfın zerreyin Adın yüreğimde can orabili Sevgimi baştan bir yâriyle Adın yüreğimde can orabili Başka birine vada verdin mi? Yaminin barbadı hatı vurdun mu? Ya başka birine vada verdin mi? Ya yetim olmaklar garip miydin mi? Hani öpüzüm can orabili Ya yetim olmaklar garip miydin mi? Hani öpüzüm can orabili Hani öpüvadan can orabili
Köp sağ bolsun aýdýas bagşym. O wadyň türkmen toýlarynyň bede bolsun. Minnetdar köp sağ bolsun aýdýas. Taňryň kızım. Bagşym ýene bir sorag bar. İnsan sorag. Ýygy derli täze aýdym döretmekde nähili kynçylyklary bilen ýüzbeýiz bolýaňyz. Täze aýdym döretmeklikde nähili kynçylyklar bilen Ýüzbeýiz bolýaňyz. Täze aýdym döretmekde ilkilene nähili bir adamyň kalbyny jümp, yüregine jümp bolar ýaly ilkilene söz tapmaly. O eýlek sözler dällänim bir hakyky adamlaryň bir göwnüň turajak sözleri, hakyky durmuşdaky bolan wakalar adama çal täsir edýär. Şoň üçin şol sözleri ilkilene tapmaly. Ondan soň saadyň üstüne işlemeli, bir näçe saadanlar olanlar bilen maslahatlaşyp bir keleden näçe kelle bolsa has gowçuk ýa-da bir adam işlenden maslahatda biçilenden gysga bolmaz diýen. O türkmenlemediň sözleri bar. Şoň üçin kynçylykda näle bir aýdymym bar. Şu saadyny işläp sözüm zadyny gülýär edip işleýän bolan şu ödme batany olan şonu qara aýyryp goýberýän. Sebäbi näçe wagtym gitdi bolan ana şoňa gynan ýani öz sesime gelişmänligi üçin. Düşünükli. Ana şol bir kynçylyk ejer çekilýän ýeri soňundan sebäbi ödüňe batan okda. Tutmazlar şulaýdym diýen. Tomaşa şahane edip bastyn. Ýöne arasynda udaşny bir halk köpçüligine borlay şulam ýerde ýatmasyn diýip uradýan çykarýan aýdýan halk köpçüligine barýa bolan gaýtan şol aýdymym hit bolup gitdi. Yürekde adyň ýazmany ruhsat berme. Ana şol aýdymy işledim. Golsuna goýdum zaýda diýip ay borlay bila gerek kellay zat diýdim därim gyra aýyrdym. Şol aýdym kän halymadym da özüme lezzet beren nokta. Buňa da klip edip halk köpçüligine gitdi bolýan gaýtam. Ol gidiber de ýokarlyk kanynyň toýlara zatlary barsaň hem şol aýdym aýdyp bere, oturuşyk gordan zat bardan şol aýdym aýdyp bere. Ondan soň näle olay diýenler o azap edip işleýän bir giýjäň ünlüýe edip işleýän aýdymlaňa ýyza galýa çykarýan giden adamlar közäp zat edip işleýän ol aýdym ýörene onu çeteziňden aýdym hem şey diýip urukdyryp goýberýän ol aýdym hit bolýa. Ol adamyň näçe wagtlar işleýän zadyňam ýyza galýa. Ana şol bir kösenýän bir ökünýän. Her aýdymyň ýalňyşmasam nesibesi bar diýär ýaly şeýle dämi? Şoda Köp sağ bolsun aýdýas, minnetdar. sağ bolun. Saňa da ulysynyklar arda edýän şu gepleşige ähline artistler, sağlanlara alifamyna hatta janyňy sağ bolsunam. Şu bir näçe halifalar bilen bir saçakda duğ demek bolup bir sahnalarda toy davaralarına sağ çalıp şeýle bede berýän biz kiçilikden wara şu Nur Halifamyň Döwran Saparowyň bir ondan başga da bir näçe aýdymçylaryň şu albomyny alyp dinlämizde hatta Gurban ýazat diýilene oppa ne jany ne şu Maya Jan albomda näle ýürege jünk etýän albomlardan şu Anora da ne galgyzdan çok hoşanma janyň sağ bolsun diýip elmedama ulysynyklar arda edýän şu gepleşige ne beni çağırın Bekiş Show adlı bir toporunda size de ulysynyklar arda edýän başyňa dik bolsun diňe öňe jan watanım Türkmenistan ýa başyňa dik bolsun. İlkler ýörüýte çaqylygymyzy kabul edip geleniňizde köp sağ bolsun aýdýas. Sungatda da, durmuşda da ulysynyklar kemraňyz bolsun. Ýakynlaňyz bilen uzak ýaşaň, älim gowuklar ýar bolsun. Şu fırsatdan peýdalanyp biz ýaşlara şular ýaly mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarbada köp sağ bolsunlar aýdýar. Janyňyz sagat bolsun, älim gowuklar ýar bolsun. Ne hormatlanýan, sungatda tarpalanýan bagşymyz Söhbet şumay senenem bir davaramady ajaýyp aýdymlar bilen jemlemeňi haýyş edýäs. Başlyna.
Saylanım sen çın yürekten kıylarım dey. Şu dünyame sen gereksin ömrümün yâri. Sen şanına sevgi sözlü düzdüm ovali. Kavliyle toy gününü sözlerimle sen şanına sevgi sözlü düzdüm ovali. Kavliyle toy gününü sözlerimle sen bolursun durmuşumda baktımın pay. Gündüz günün gecelerine asmanın ay. Gül keşfini deneyenin cennet kumay. Kavul ile toy gününü güllerimle gül keşfini deneyenin cennet kumay. Kavul ile toy gününü güllerimle eğer vasfın söylediysen sana şahirmin. Sevgi yolun eğladiysen aşık tahirmin. Söyleyeceğim sen, kıyacağım sen, ömrüm ahirsin. Kavul ile toy gününü güllerimle söyleyeceğim sen, kıyacağım sen, ömrüm ahirsin. Kavul ile toy gününü güllerimle kavul ile toy gününü sözlerimle kavul ile toy gününü aydamımla. Mehriban iyileşler, şu gepleşimide himayetkarlık eden Irsgal Hala şol sanlı Eldars kampanyasına köp sağ olsun ayacağız. Yenek gepleşiklerde görüşýänçek hoş sağ olun.